164-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň sekizinji aýynyň, ýagny aban aýynyň şu gün ýigriminji güni we gamary hesapdan-da 1445-nji ýylynyň Rebius-Sani aýynyň ýigrimi altynjy güni we 2023-nji ýylynyň, ýagny milady hesapdan-da suratynda Nowabr aýynyň on birlenji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gije-de gelip ýetdik sorag-jogap bölümine. Käte musulman doganlarymyz bir arzy-hal edip aýtýarlar ki, Ahun aga beter sorag-jogap kän goýýarsyňyz diýip. Dogrusy sorag kän bolýar. Biz bir täze türkmen il aramyzda özümiz ýaşap gezipýäs. Siz halan wagtyňyz jaňlaşaýarsyňyz, halan wagtyňyz hulasa rahatjak barahym soragyňy soraýarsyňyz. Emma daşary ýurtlarda köp musulman türkmen doganlarymyz bar. Ki owala ahun molla ola hor. Ahun molla ýok ýanlarynda. Bir ahun molla bolany bilen şol hökümetiň üstünden daş-töwereginden bir daraň-direňlige mubtala bolup, daraň-direňe düşüp, keplemeklige dogry bir ýagdaý ýok. Otam şu taýdan köpden-köp sorag bolýar. Soraglara görä otam şu suratynda menem başga elimden bir din üçin, diýanat üçin bir gelip duran iş ýok dogrusy. Näre kim Gazzany gözle sen. Gana bulaşyp ýatyrlar. Ýagny şehitleň sany palança müň neferden geçiberdi. Şu suratynda köpüsi oglanjyk. Onsoň menem din üçin hyzmat edesim gelýär. Näme edeýin ýa Rabbi Allah? Şu geçenki jeleselerde aýdan gürrüňim her kim elinden näme gelýän bolsa yhlasyny dogrulap, niýetini dogrulap Şol amaly şeriata mutabyk inşallah taala Alla tewekkül öe oturmaklyk gerek. Umyt bar Hudaý taala bizden hem muny kabul etsin diýen. Hop bu gije baraýly awalky soragymyza. Awalky sorag daşary ýurtdan şi jaý saldym diýip. Jaýly boldum diýip ýa suratynda maşyn aldym diýip. Sadaka bermek dogrymy? Biziň şu wagt türkmen il aramyzda biri serbazçylykdan ne gelse, esgerçilikden gelýär. Şoňa meňzeş bar ahym haja gidip gelýär. Şoňa meňzeş bar ahym bir maşyn alýar. Şoňa meňzeş öý salýar. Şoňa meňzeş muhtelif ýagdaýlarda sadaka berýär diýip milleti ünip-din üýşürip, çaşyryp bir palança harja galmalary bar. Dogrymy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň musulman doganlarymyza, Allah teberek we taalanyň haýsy bir nygmaty saňa ýetende şükür edip, şu Allah taalaga şükrüňi bildirjek bolup, sen haýsy bir suratynda şükür etjek bolsaň ejada. Näle kim iki rekat nefil namaz okyda Allah taalaga şükür et. Namaz okymagynda ýöne seždä gitde Hudaý taala şükür et. Oturda doga etde şükür et. Ýa Şu haýsy Hudaý saňa beren nygmaty üçin bir garyplara, muhtaçlara, gereklilere haýyr-hesrat etmesi üçin sen barahym berdi Allatagalaga şükür et. Ýa biziň o türkmen eramyzda agaç sadaka diýip pygamberiň ýaşyna ýetdim diýip üýşürip-çaşyryp o pygamberiň ýaşyna ýetmeklik bir gawy zat. Hawa, pygamber elbetde meňzeş bolup başaran bolsaň elbetde. O da ullakan bir zat ýöne. Pygamberiň ýaşyna ýetip hem pygambere meňzeş bolmany men agaç sadaka berýän diýmekden-de beter asyl bir hiç bir manasy ýok dogrusy. Muny derhal söz men asly gürrüňden çykmaýyn. Şerigat ugurda bize Hudaý Taala ogul beripdir, gyz beripdir Hudaý Haýsy bir ýagdaýda saňa Hudaý bir nygmat beripdir, sen hoşluk etjek bolýarsyň, ýagny şükür etjek bolýarsyň. Şükürini ýerine ýetirjek bolýarsyň. Şu zatlarda şerigat ugrunda bir Elhamdülillah diýmek bar. Elhamdülillah bir manasy Hudaýa şükür diýmekdir. Iki rekat nefil namaz okyp şükür etmeklik bar. Seždä gidip şükür etmeklik bar. Şoňa meňzeş bar ahym, ýüregiňde islese, kime sen haýyr-hesat etjek diýip, ýa Allah şoň şükranasy diýip bermeklik bar. Emma bi türkmen il arasyndaky ýöredilen tertip, kemana agaç sadaka, bilmeýän sünnet sadaka, bilmeýän şoňa meňzeş bar ahym, ýaňky jaý sadaka, telba sadaka, bir zat sadaka, Muny hamana bir adam özi bir ýagşy niýet bilen bir bolupda bir agşa sordy garyplary muhtaçlary çagyrypda heli erkek gaçdyrmanjakda bir suratynda etsemişdik emma gynansakda. Bu zatlar şu günki biziň aramyzda resm bolugly. Etmedik adamy ýazgarýarlar, ne beýtmediň diýýärler, ne şeýtmediň diýýärler. O şoňa meňzeş bar ahym bir bihut harçlar orta geligli. Ha, million-million bu zatlara harç edilýär. O şo suratynda bar ahym bir gelmedige öýke edip, sadakalar bermedik adama bar ahym bir ýokuş görüp, oňa dil ýetirip, şoňa meňzeş bar ahym musulman doganlar. Bu zatlar şerigatyň hiç bir söýýän zady däl ýaly. Agaç sadaka diýip pygambarymyz bermäpdir. Dört däne halyfasy bar. Hiç haýsynyň beren zady ýok. Dört däne mezhepbaş bar. Agaç sadaka diýip bularda tertip ýok. Ha, şoparyň sahabalar jeňe gidip gelipdirler. Men jeňe gidip geldim. Serba sadaka-da şu wagt. Palan etdim. Meniň milletiň üýşürin. Bu tertipler ýok. Musulman doganlar. Pygamberimiz-de jaý salypdyr. Sahabalar jaý salypdyr. Hiç haýsynyň bijire bir tertip döreden zatlary ýok. Ha, şuňa meňzeş, bu-da musulman doganlar bärden bir dörän tertip. Asly gürrüňe men musulman doganlar bir enkarym ýok, ýagny asly gürrüňe men bir enkarym ýok ki bu ýeri şükrana näme berse berämeli. Emma şu türkmen ýagny ýörüp duran zatlar bula gynansakda sünnete ters zat. Oşa taýdan mana bu zatlary etmeli däl. Molana Eşrefeli Tanewi rahimahullanyň bir Islahur Rusum diýip bir kitaby bar. Şonda şu resimler iki iliň arasyna düşüpdir, jaýlaşypdyr. Muny hulasa suratynda indi gerekli bilip durlar. Etmeli edip durlar, bermeli edip durlar. Bu zatlar musulman doganlar gaty bir ýalňyşlyk barlygy şo kitapda-da bar ahyryn şu zatlary dogurlamaklyk aýdylgy musulman doganlar. Men bir näse TikTokdan çykaýyn bir dogurlamaly zat bar şada aňyrdan jaň atýarlar şony jaň etmeli ýaly edeýin alan geleýin inşallah taala. Ýa samadym muny daýwert etýädim men bärik. Daýwert ýadyndan çykypdyr. Sonrasını şunu daýwert edeýin. Ha. Mehmet Kenem. Şey değildi. Adam bunu vuraydı. Yani bir yere can etti. Mehmet Kenem. Bismillah. Ýadyndan çykypdyr. Bu ýer boldy. O ýerini dogurlaýyn. Geçelim. Vallahi elhamdülillah. Beýle çekilindi. Bu da şeýle. Hop, gelsin. Elhamdülillah. Hop. Baraýly ikilenji soraga. Aýal maşgala doganlarymyzdan tarapdan bir sorag bolar. Belki şaýat erkek soran bolsun. Aýak ýalaňaç, ýagny aýagynda jorap bolmany bir zenana aýa namaz okamaklygy dogrumy? Eger zenana ýaly doganlarymyz şol namaz okylanda zenananyň şo topugy görünmeli däl. Otam näme etýär şu öz balagyny, bagyşlap olyň hulasa, etegräk sallap-da şol oturanda, turanda, seždesinde, rukusynda şol topugy görünmese oňa ejaza, fetwa bar şoňa, onda bir irat ýok. Elbetde tagwa näme? Tagwa şiki zenana ýaly oglumyz aýagyna jurap geýip-de bar namaz okaýarlar. Beter gowy, gaýgysy ýok, zatda ýok, hiç zatda ýok, balak göňläp-de bolan bilen boljak iş-de ýok, ýogsam namazyna helal gelýär, namazyna kemçilik gelýär. Ýagny haýsy bir ozuw bar-da, bir ozuw diýilýär, mana şu goşar bir ozuw, topuk bir ozuw, pitanyň inçe pitanlaryň tam bir ozuw-da şul-a. Şu ozuwyň dörtden biri bir rukun eda eder ýaly görnüp durunsa namaz fasyt bolýar diýýär-de. Oň topuň özi bir näme bir ozuw. Oň sen hamana Subhan Rabbiyel Azim üstirip aýtýançaň şo taý görnüp dursa namazyň ştada bolmaýar diýen gürrüň bar. Onuň şo taýdan habardarrak bolmaly. Şo suratynda bar hem iterek sallap göňe çykmaly ýalak edip şo suratynda okymaklyk we gawsy näme şo suratynda ýaňky jorap geýip okymaklyk. We seždede-de umumy bir ýalňyşlyk bar. Zenan aýal doganlarymyzda. Aýal dogan sežde edende-de şu iki aýagyny gapdalyna çykaryp sežde etýär. Ýok beýle däl. Ine şo bir däne ýumurtga onuň ýüzin ýatýar, ýüzin ýatýar. Onuň aýagynyň ýüzi şeýle ýerde bolýar, şeýle dälmi? Eý şu suratynda sežde etmeli-la. Düşündip bilýäňmi aýtýan zadym? Bir ýumurtga onuň ýüzin ýatan sen hesap et. Ýüzin ýatan bolsa şoň aýagynyň ýüzi niräk bolýar? Ýere garşy bolýar şeýle. Sežde edeňde şeýle barmaklaň bar ahym, göňe galýar. Onuň şu suratynda şeýlerini sejde etmeklik gerek aýal doganlarymyz. Elbetde erkek adamlar näme? Erkek adamlar sejde edende dogry şerejede goýsa aýagynyň ujunyň pardy bitýär. Ýöne asyl sünnet näme? Şeýlerini şi barmaklaryň ujy şeýle gybla garşyn hakga dolanmaklyk gerek. Oň sejde edeňde-de bar ahy mana sejde edemän ýatýarsyň şeýdäm. Oň ýa Allahu ekber diýende şo aýagyňy galdyrmaly eden. Namaza kemçilik gelýär. Şonuň üçin ýere süýkäp, bir aýagyny şeýle dik goýup, o aýagyň üstüne oturylýar-da. Oturanyň şeýle suratynda oturmaly. Oň ýamaşjadan sejdä gidende ýene dikeltýärsiň şeýlerini. Ýamaşjadan oturma bolsa oturýarsyň. Ýene şo ikisiniň arasynda şol seždeleriň arasynda aýagyň ýerden galmaly dälden. Galsa namaza kemçilik gelýär. Fasyt bolýarmy? Ýok, fasyt bolanak elbetde. Asyl Seždä gideňde hiç bir aýagyň degmese namazyň fasyt bolýar elbetde. Derhal suratynda azajyk degmeklik bilen kamyl bolmasa namaza kemçilik gelýär. Ýagny Ymam Rabbani rahimehullah şi namazy mustahabbat aýdypdyr. Mustahap zatda hamana mustahapda biri näme ýaňky şo seždä gideňde barmaklaryň ujy gybla garşy bolmaklyk. Bollugyndan eliň barmaklaryny gybla garşy hereket etmeklik. Ýa ýa rukuda mana rukuda şeýle çaşyrmaklyk, seždede şeýle üýşürmeklik. Teşehhütde oturanda öz halysyna goýmaklyk, bu taýda eliňi gaşan göbegini gaşan goýmaklyk, şeý mustahapbatlar, sünnetler ýeke bar, şulara gaýym durmaklyk adamzadyň fikiriniň beýläk-şeýläk çaşmasyzlygyna sebäp bolýar. Namazyň gawy üns çekip-de, namazyň gawy suratynda bolmaklygyna sebäp bolýar diýýär. Tasym bir göreýin bir musulman doganymyz gelmäň aladasynda. Ine, kimdir göreýin. Towhid boýan işlerde gelibilse nämekenem sessi ahyr açalymka nämekenem. Esselamu aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Muhammetjan gowmyň? Ahun aga gowy mädeýleň armada Bar bol. Salamat bol. Gowmy özüň? Allaha şükür gowula Ahun aga. Muhammetjan okymana sorag barmy ýa men soraglarymy öňe süreýinmi? Şu wagt biri ýazypdyr ondan ondan soraglaryňy azat edäý. Hawa. Han diýip. Aýdaň. A Ýene ýene üstünden geläýdi. Abdyrahman Abdyrahman Tennetana Hawa. näme üçin adamlar şirke çagyrýar töwhiddenem gaýtarýar diýipdir. Hawa-da musulman doganlarym Ussat Abdyrahman Ahun Tegelahun tagsyr tana. Hulasa, o-da türkmen il arasynda hüjjüni ýöredip duran ahullaň biri. Nagadar mollalarda bar, zatlarda bar. Emma gynansak-da, näçe däne tahkygynda gaty ýalňyşan ýeri bar, gaty ýalňyşan ýeri bar. Onsoň inänekem kitaby bar, şada men alyp bereýin kitabyny. Şi bir zat bar-da weli, gury täsip etmäýdi. Ine, şi meň ýazan kitabym. Şi pygambaryň kitaby däl, şi adamzadyň ýazan kitaby-da. Onsoň şi kitapda hetmi ýalňyşlyk bardyr. Şol Hudaý Tagalaň özi, Welew kâne min indi gaýrillah, şu Kuran Allah Tagalaň tarapyndan bolman, başga biriniň tarapyndan bolsa, şunda yhtilaf taparyn diýipdir Hudaý Tagala. Adamzadyň ýazan zadynda kemçilik bolýar dogrusy. Emma şu kemçilikleri dogurlamaklygyň ugruna düşmeklik gerek. Kemçilikleri bir düzmekligiň ugruna düşmek gerek. Ýaňy adada-da hulasa şu musulman doganlaryň biri meň kitabymdan-da irad aldy. Hulasa bir palança irad bar, palan bar, falan bar diýip. Görseň Malahym kitabym eline alapdyr şeýle, kitabyň üçden biri palan ýerde ýazylan, şo ýazan ýerinde-ha. Oň galanlary soraň seplenen bir zat. O men diýdim aga, iş aňsatjak diýdim, iş aňsatjak, gitsin-de jogap getirsin-de diýdim. Men ussatlamma, ussatlaryň eliniň aşagynda ýazypdyryn şu kitaby. Şolardan tapdym mana palan hafyz palan ýerde ýalňyşypdyr. Imza atyldy, möhür ursuldy, mende gürrüň ýok, dogrulaý şuny diýdim, kyýamat güne günçe. Şeýdämi? Onsoň, ussat Abdurahman ahun Teýin ahun tawsir etanaňda şu kitap şoň kitaby, Mizanul Etidal diýýär. Meň habarym bolsun şu dört jilt. Onsoň aýtjak bolýanym, gury täsip etmäýdi. Tagsyryň dini öz nowunda çeken zähmedi, ýörden metjidi, hüjresi, okudan mollasy hemmesi öz jaýynda, ola göze görnüp duran zat. Emma gynansak-da şu kitapdaky ba ýalňyşlykla bir entek-pentek ýalňyşlyklar däl ýagny. Webtegu ileýhil wesile diýip öwülýalary çagyrmaly diýip tefsir edipdir. Halyňki men ant içip aýtmaklyga teýýar, hiç bir mufessir ähli sünnetden Webtegu ileýhil wesile aýaty ýaňky 35 nji aýat sure Maidenäni hiç kim öwülýalary ölen. şehitleri, zatlary çagyrmaly diýip hiç kim tefsir eden zady ýok. Onuň şu tagsyryň şuň hakynda ýalňyşmaklygy bu bir ulakan bir ýalňyşlyk dogrusy. Ondan soramda tagsyryň ýene-de bir ulakan has bir ýalňyşy şu kitabynda o-da şu ýaňky Pygamber aleýhissalamyň ruhy hemme ýerde hazyr-nazyr diýip aýtýar. Oňa-da şaýat sen diýdiň-dä men ters düşünýän. Şaýat men ters düşünýän bolaýyn. Kime gerek bolsa şunda men şoň suratyny çekipjik, zat etjik ibereýin. Özüňiz okydan göräň musulman dogan. Onda şu taýdan adamzadyň olakan ýalňyşmaklygyna sebäp bolýan zat näme? Kurany, hadysy öz oýuňa, öz pikriňe görä tefsir etmekligi adat etseň, şu olakan bir muşkil tapylýar musulman doganlar. We gynansak-da, şu tagsyryň şu ýaňky aýdylan zadyň hakynda, Webtegu ileýhi wesiläň hakynda tagsyryň aýdany tefsirlerde ýok, açyk aýdaýyn. Bar bolsa getirildi, görkezildi. Bir däne tefsirden, bir däne tefsirden, ähli sünnet tefsirlerinden şu Webtegu ileýhi wesile, öwlüýalar çagyrma tefsir etildi, awwal edelde bolsun, awwalky toba çekmeýän musulman dogan. Bu şoňa men pygamber hazır hazyr nazyr diýmeklik da beter bir erbet zat, beter bir ýani bir Gaty bir gynandyrýan zat. Ýa şol okaýan mowlud halylarynyň bir ketapjygy bar, bilýäňmi, ketapjygy bar. Şo ketabynda pygamberimize näçe ýerinde Ýa Muhammet diýip çagyrýarlar. Halynki pygamberimizi hemişe sylag bilen, hormat bilen çagyrmaklyk Allatagalanyň hokmy. 63-nji aýat sure Ahzapda Allatagala La tej'alu du'ar rasuli beýnekum diýip, pygamberi öz araňyzda bir-biriňizi çagyrşyňyz ýalyk etmäň diýipdir. Pygambere Ýa Nebiýallah, Ýa Habiballah, Ýa Resulallah diýmeli. Ha, Pygamber Ýa Muhammet diýmeklik näme? Merkatda syrahaten gelýär. Kime gerek bolsa Hanefi mezhebiň ulamalarynyň lap açyklap aýdan zady, Pygamberimize Ýa Muhammet diýmeklik haram diýipdir. Emma gynansak-da şu wagtda Murut kitabynda şu zatlar bar. Oňa aýtjak bolýan bar ahyn. Gurt täsir etmäli, dogra dogry diýeli, egrä-de egri diýeli. Ýalňyşa ýalňyş diýeliň. Her kim bolsun. Men ýalňyşan bolsam, men dogrulamaly. Tagsyr ýalňyşan bolsa, tagsyryňkyny dogrulamaly. Ýa haman şu wagt aýy, gyrky, ýüzi, ýyly bar-a. Şu zatlar şu wagt şoň şägirtleri ýördüp du, iýip du, içip du-la. Tagsyryň özem 25 ýyl munda bolup agyr beren gürrüňleri bar. Aslen hiç bir dogry däl diýip başladyr. Açyklap aýdypdyr şo zamanda. Emma gynansak-da Soram şuň hakynda bar ahym, gaty ýalňyşlyklary bolugly, şu taýdan Alla towfyk bersin. Tagsyryň sylagy, hormaty, hemmesini ulamalaň sylagyny saklaň, hormatyny saklaň, hulasa pygamberiň täji başyndadyr. Pygamberiň donuny meňzeşräk geýipdir, hulasa pygambere ine sakgalyň goýup meňzeş diýip bolmaly diýip goýupdyrlar dämi? Hemme sylag hormat jaýyna edep bilen, hormat bilen sylag bilen biz haka hak diýmeli, nahaka nahak diýmeli. Haky kim belli etýär? Henefi mezhep belli etýär. Haky maňa saňa Henefi mezhep belli etýär. Pygambere ýa Muhammet diýmek dogrymy? Dogry dälmi? Henefi mezhebiň ulamalary aýdygly. Webtegu ileyhil wesile diýip, öwlüýalary çagyrmak dogrymy ýa dogry dälmi? Henefi mezhebiň ulamalary aýdygly. Pygamber ruhy hazyr nazyrmy nauzubilla ýa dälmi? Henefi mezhebiň ulamalary aýdygly. Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly dogrymy dogry dälmi? Henefi mezhebiň ulamalary aýdygly. Şoňa meňzeş baragym saňa sen şu Mowlud hanyka şo okyýaly her ýylda milliard milliard harç bolýa. Dogrymy dogry dälmi? Dogrusy näparym? Şola şa aýdygly. Şuň bilen şeý çok bolýanym inşallah. Dua edeýliň wede men hiç bir menden göwünini agyrtmak niýetim ýok. Göwünini agyrtmak niýetim. Ýöne hak aýtmaklygy wede gaty men adamyň göwnüni görmek niýetim ýok ýene. Şoň şu taý inşallah siz dua ediň ýa Rabbi Allah. Bir de bir garaça adam wede. Şu meň aýtýan kepimi başga huny tapmaňyz gyndyr. Her kimiň ýanyna barsaň özüňkini aýdar, özüňkini dogrular. Oň ýanyna barma, oň ýanyna barma, gorkuzýandyr. Ýok agajan, meň düşünýän zadym şi. Men wideony postdan dünýäň älem jany ýaýragly. Men näme diýenim, näme diýmeýänim ol awwalky kep bilen ahyrky kepiň hemmesi bellije gürrüň. Men şuny aýtýan aga, meň düýän düşünýän zadym şi. Men henefi mezhep, mezhepden düşünen zadymy aýdyp berip durun. Şu suratynda siz meňkä-de gulak asýarsyň, olaňka-da gulak asýarsyň, doga ediň, ýa Rabbi Alla, biz-ä garaçy adam. Ýa Alla maňa haky kökez. Haky hedaýat et. Dogryň kökez ýa Alla diýip özüne ýalbarsaňyz, ýakynlykda diýşinde bolar, huşunda bolar Alla Tagala dogryň kökezer musulman doganym. Şu taýda inşallah gowy täsipden el çekeýdiň bilýäňmi. Ine Jelal Karyň kitapçasy bar, kökezäň köket diýseňiz bolýa. Bolýa şu şada barmy? Ine eken bolsa kime gerek bolsa ine şi Jelaleddin Karyň özi ýazan kitapçasy şi. Açaý ýazagyly. Men size Henefi şo Saltanmedawun dagtynyň hüjresinde bar şo wagtda bar wagtynda ine jogap dehende kim Molla Jelaleddin Kary beherke. Kim ol? Ýeke şagirdan ussat Abdyjepbar ahun Niknahat. Niknahat ahun Tagsynyň bir şägirtleriniň biri. Ýazypdyr şuň içinde. Nämäni ýazypdyr? Aça-aça ýazypdyr. Kime gerek bolsa men ýazgyjasyny ibereýin. Özüňiz görüň. Hawa, meni aýdan zadym ýok. 18 müň ýazylan kitap. Aýada bir barmaly diýipdir. Şunda ýazylan. Pygamber sünneti aýada bir barmaly diýipdir. Pygamber sünneti boýunça aýat üç gün tutulmaly diýipdir. Ondan aňyrda günäkärçilik mekruh diýipdir ýagny. Ýagny haramyň hökmünde diýdigi. Türkmen iliň arasynda aýy kyrky ýüzini pişirýärler-a. Sen gel muny garyba ber diýseň bermeýärler-da. Şa haramdan başga höküm berip bolmaýar şuňa diýipdir. Ho men şo görýän-de şo iliň arasynda şo şuň şägirt bolup bereli şulara, sofy bolup bereli şulara. Gynansak-da şu zatlary iýtmeýärler. Onuň biri maňa Aman ahun palanyň sofçylygy hakynda näme diýýäň diýdi. Men palanyň sofçylygynda diýdim, sofçylykda iňki möhüm zat, musulmançylykda möhüm zat etigat, etigadyň towhidde sehi salym bolmaly. Ondan soňram logmaň dogry bolmaly gardaş. Wagtykiden tutunan sofçylygyňda öwülýalar çagyrmaklyk barka hiç bir mufessir şony şony tefsir eden zady ýok. Seň iýip bilen aýy, kyrky, ýüzi ýyldy sofçylygyňda Henefi mezhebi boýunça ýa haram ýa haram hökmünde diýip dur. Sofçylyk neýlesin otam biz musulman doganlar. Otam gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Men adamyň gewünini agyrtmak niýetim ýok. Ýöne haky aýtmaklykda adamyň menden gewünini-de göreni ýok dogrusy. Men öz göwnümi göremak, oglan-uşagyň gewünini göremak dogrusy. Şo taýdan inşallah taala gowy täsipden el çekeýin. Tahkyk ediň da. Hany hemmesinden soraň we doga ediň musulman doganlar, doga ediň. Meger şu ekiz diýilýän zat, ekiz diýilýän zat, meger 50-60 münde bar haram diýmeýärdilermi? Meger haýsy öýde ekiz bolsa, şol öýde hamana perişde rahmat girmeýär diýmeýärdilermi? Näce boldy şu haram ekiz geldi öýlemize, muny bereket getirýän etdik biz hi? Haramdan bereket geljekmi? Haramdan bereket hantama bolmaklygyň özi küllen yslama ters musulman doganlar. Alla sen ýaraň bolsun. Muhammetjan başga sorag barmy? Sesim barýarmy? Hop, taze men sorag ýazarlaýyn Muhammet ses ýazanda. Zat soraýan. Hawa, sora. Eşitýäňmi ahuna? Hawa, eşitýän. Nygmatullah ahun barada, Nygmatullah ahun barada diýýär, şu türke gaýdypdyrmy, şo türkde ders berýärmi, şo nämemi, şo barada aýdaýyň diýýär, Nygmatullah ahun. Men ony tanaýamak. Nygmatullah ahun türkçe ders bersin, men ony bilemak dogrusy. Hawa. Ýa Eýranda Nygmatullah ahun Eýrandan bar bärik gaýdypdyr türke gaýdypdyr diýen. Hawa şony men bilemak habarym ýok. Nygmatullah bu taýda kän Nygmatullah bar bar. Oň haýsy Nygmatullah ahun bolsun ki Türkiýä giden bolsun men ony bilemak dogrusy habarym ýok. Hawa. Ha. Ha şeý diýýä ahun aga diýýä. Ahun däde özüňizde hüjre barmy okatýaňyzmy diýýä. Ýok dogrusy mende hüjre ýok. Menä dogrusy bir ýagşy niýet adam. Şu başy hüjreli adamlar bar, metjitli adamlar bar, jymgaly adamlar bar. Şolaň ýanyna baryp kömekçi bolmak niýetim bardy. Onam bir ýerik baryp kömekçi bolduk. Onsoň millet geliberdi Kuranyň bereketinden, üýşüberdiler, üýşüberdiler. Soňram ol-a bolubilmedi. Beýleden gaýtmaly bolduk. Soňram ýene bir ýerik geldim. O taýda-da üç ýyl ders berdim. Oň-da hüjresi bar, metjidi bar. Elhamdülillah Kuranyň bereketinden geliberdiler her ýerden. Ho, Maşatdan-da geldiler. Her ýerden geldiler. Zenanalarymyz ýüzlerini örtmän durdular. Jawan oglanlarymyz sakgal goýman durdular. Tä şu aýdylan gürrüňiň berekedine. Soram ol-da üç günden soram ýene oýnum paş boldy. Näme, mezhebe durman bir zat etmäni, ýene-de oň yzy bolmady. Soram ýene bir ýerik gitdim. O taýda metjit bar, bir kiçeňräjik hüjrejik-de bar. O taýda ders berip başladyk, daýy etdik, kelas goýduk, tälim-tällüm goýduk. Oň-da yzyny şeýtan bir gürrüň bilen bozdy. Soram aňyrda ýene bir ýerik gitdim. Om o taýda-da ýene-de bir gürrüň bilen şeýtan arasyny-marasyny gürrüň saldy. Om ahyr men diýdim, indi hiç ýere çeker diýdim dogrusy. Mende metjit-de ýok, hüjre-de ýok musulman doganlarym. Hawa, men suratynda biziň öz Eýran ýurdumyzda hüjre, metjit salmaklyk şu wagt bir gyrrak bolguly dogrusy. Öle şeraýyt goýupdyrlar, zat etdi gyrrak bolguly. Heniz elinden gelip duran hytmat şu dogrusy. Hawa şeýle. Ha. Instagramdan sorag bolsa jogap beräý okuna wagt ýazýana ýok. Bolýa. Tadan sorag bar. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şy, bir zenany ki adamsy şondan razy däl, höküm näme diýipdir. Eger şy erki adamyň aýdanyna görä höküm etmek bolsak-da, çoňy käwagtlar bolýar, erki adam ýalandan bahana edip bir zat edip adamsyndan narazy bolsa, hop ol-a dogry diýer. Zenanasyny şerigata ters buýurýan bolsa, saçyny kes diýýän bolsa, gaşyny al diýýän bolsa, bilmeýän heleý erkek gaçdyryp oturtjak bolýan bolsa, şoňa meňzeş şerigata ters zatlar buýurýan bolsa, zenanasy etmeýän bolsa, adamsy narazy bolýan bolsa, onda oňa narzaçylygyň aýby ýok. Elbetde, şerigat ugurda zenanasyna dessur berýär, irden, içerden, ýatardan, turardan, geýerden, palan ýere gitme, palany palan etme. Şerigat ugry boýunça zenanasyna erkek adam höküm edip beren bolsa, o-da diýenini etmeýän bolsa, Hudaý saklasyn, Pygamber aleyhisselam hadysynda şu zenana Allah Tagalanyň lanatyna giriftar bolýan ýerleri bar we Pygamber mübarek hem haýsy bir zada lanat diýip aýdan bolsa, o ol adamda şol lanaty edilip beren işinden çekilmäni toba etmedik bolsa, ol adama Allah gorysyn ýa mübarek hem soňunyň imanly bolmaklygy gaty kyn. Onça taýdan bajylam, aýal doganlam, eneňizden, ataňyzdan, doganyňyzdan, Içer özleriňizden aýrylyp, şu suratynda bir adama gelip çatylypdyrsyňyz. O suratynda bäş günlük dünýe-de kime galypdyr? Şu bäş günlük dünýäni alada etmeli, hulasa zähmeti bardyr. Hulasyny sag-aman şu dünýeden imanly aşyp, öz oglan-guşajygymyz bilen Hudaý Tagalaň ebedi jennetinde ýaşamaklyga alada etmeli. Gynansak-da, nagadyrla bar, bilýäňmi, türkmen ikirýanlygy dogry däl, ikirýanlygy. Kellesi dogry işlänak. Görseň adamsyna hökmetjek bolup başyndagaý. Sen zenana bolup sen indi gelip erki adama hökmetjek bolsaň onda muny başdan başa forma etmelimişdik. E heleý gelipdir öýe erkegine hökmetjek bolýar. O jaba sen aýal dogrum eýtmerdiň sen başda barahym sen bana gudaçylyga bererdiň erki adama mähriýeni sen bererdiň. Iş tamam bolardy giderdi. Sen sen alardyňda erki adam bilýäňmi. Sen gelipdirsiň erki adama, mähriýäni saňa beripdirler, seni gelin edip alyp gaýdypdyrlar, sen gel hyzmat etmeli diýipdirler. Şerigat ugrunda bu gün adam diýenini etmejek bolsaň, musulman doganym, ak gün görmäň kyndyr. Näme manasy bar ahyry? Kim bilen sen hoş boljak? Näme bilen sen hoş boljak? O sen adamyň bilen hoş bolmaly-da. Sen şu adamyň bilen hoş bolmaly. Adamyň bilen hoş bolmasaň, adamyň hoş et şerigatyň aýdan ýerinde. Ýaňky aýdanymy elbetde, ýaňky bir bir gapdaldan gürrüň bolmasyn. Şerigata tersse heleýlerine buýrup öýkeläp berenler bar, onda Alla tagala gorasyn, ýagny gaty bir zalym adamlar olarda. Ahuna. Jan. Ahuna. Jan aýda. Şda diýen bir sorag bar, biri ýazypdyr. Meň öwlüýäleri çagyrmaklyk barada delilim bar diýipdir, tefsir delilim bar diýipdir. Ha göräli tefsir delilini, ha getir. Ha aýtsyn. Aýtsyn delili bar bolsa aýtsyn. Göräýeli. Aýtjakmy? Sen gelip bilseň geläý dogan ýokur. Ha gelärin. Gelibiljek bolsa gelsin. Gelsin. Hiç aýyp ýok. Delillem bilen çür edýän diýipdir ahun aga. Näme diýipdir? Delillem bilen çür edýän diýipdir. Geljek diýýämi şu wagt? Huseýin Huseýin tefsirini okadyňmy diýýär, Huseýin tefsirini. Tefsir Huseýni inen eken, halal eken Tefsir Huseýni. Tefsir Huseýni. Şonda bar diýýär öýdýän. Tefsir Huseýni, Tefsir Huseýni ýok. Ha bar bolsa gelip burada aýtjak bolsa gelip aýtsyn-da, ýogsam-da ýöne bar ahym bar diýip goýmasyn-da. Hop. Başga sorag barmy? Şoňa jogap ber şo azat azat milletem azadam bar bu şübhesine ýalňyş düşünmesinler ahun aga. Ýok ede. Şonda ba diýip tutýar. Ba diýýäda, ba diýen adam getirsin kökesin. Mende şu wagt jübimde bir milliard pul bar diýen. Hany ahun aga, näde kem şuň içinde şu wagt kip-de ýok. Pula dursun kip beýle du. Men wagty men ba diýen men kökezmeli da delili. Wagty men sen ba diýip aýtýarsyň. Sen ba diýen bolsaň getir kökez deliliňi. Tefsir Hüseýniň näme derejesi bar? Näme hetde? Wada açaklap eden bar. Sadece gürrüň wada tefsirde bir zat gelse, Hanefi mezhebiň fykhynda bir zat gelse, şu tefsirde gelen zady ehtiram bilen kenara goýulýar. Hanefi mezhebiň fykhynda gelen zat äsl bize fykhy hanefi. Fykhy hanefi diýenleri näme? Elekden geçirip, elekden geçirip saýlap berlen zada hanefi mezhebiň fykhy diýilýär. Onuň haýsy bir tefsirde bir zat geleni bilen alakam oňa fetwa berilmeýär. Mezhepde mufta bihi diýilýär. Fetwa berlen kaul näme? Şu wagt hamana Ehtiýaty-zohryň hakynda kitapda okymaly diýen-de bar, okymaly däl diýen-de bar. Emma haýsyny amal etmeli? Şuny mezhebiň muhakkyk ulamalar seçipdirler. Mujtehid fil mezheb diýe, mezhepde bar ahym raýlaň arasynda aça-aça edip birini şuňa amal etmeli diýip seçip bilýänler bar. Şol mujtehid fil mezheb diýerler. Şony seçipdirler. Şo seçen adamlaryňka gulak asmaly. Her bir ýa kitapda gelinen zada oňa henefi mezhep diýilmeýär. Tefsir Huseýni, hä, göze sürme. Tefsir Huseýnide inänekem Haruta-Marutyň da hakynda gürrüň geligili. Haruta-Marut iki däne perişde diýipdir. Şu suratynda gelipdir, a, ýeriň ýüzüne uzak dessanda aýtmaýyn, zyna edipdir, bir zat edipdir, guýa asygyldy diýýär. Emma Henefi mezhebiň muhakkyk ulamalary, ez-jümle mufti Mehmet Şefi Osmany rahmetullahi aleý, şu gürrüň ýalňyş diýýär. O sen şu taýda Tefsir Huseýnide gelip sen şony tutup kabul edip bolýarmy? Bolmaýar. Näme diýip, şo muhakkyk ulamalar şony kabul etmäpdirler. Şoňa meňzeş. Ha, muny belli etmek bolar. Ha. Başga sorag barmy Muhammetjan? Şu wagt aýak şol Hüseýin geljek bolsaň gel alsyn podpisçiňem bar eken beýdip aşakdan bolar bolsa zatlar ýazyp oturma gel gürleş çyk düşün Şahuna bilen öyle deliliň bar Hop, bolsa Muhammetjan gel. men bitada bir häk edeýin. Bitada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Bir adam gelse Henefi mezhebiň düzgüni bilen Mowlidin-nebi, mowlidhany etse, bu bir ulakan nygmat, munda bir aýyp ýok. Ol adam bilen gatnaşmaklyk, dost bolmaklygyň-da munda hiç bir aýby ýok. Meli, munda hiç bir aýyp ýok. Elbetde, pygamberiň bolan güni üýşjek bolsaň, çaşjak bolsaň, bir milleti çagyrjak bolsaň, şol güni bahanalap, şo pygamberiň bolan güni diýip, Şo suratyny üýşjek bolsaň, muňa-da bir ejaza, elbetde, o tada-da sehih rowaýatlar, şuna rowaýat bolmaly, pygamber ruhy geldi diýip turmaly däl, belki horafatly olary aýyrmaly, şonda suratyna bir irat ýok eken. Hop. Ýene bir soraga baraýyn. Sada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki Lara guý Lara bardy Lara Lara serçe gaçypdyr diýýärda. Olam haram bolýamy? Weli dykgat ediň men awaýyl bir fetwa berýärdim şo fetwa men soňram öwrüp aldym şu wagtda aýtýan. Bize owal olar dersde şu form düşündirdiler Lary bilen guýyň gürrüň parh etýär diýdiler. Lary duran suwda Guýy aşagyndan çogýar. Ikisiniň gürrüňi parh edýär diýdiler. Soňram tahkyk etdi ulamalarymyz. Ýok, ikisinde hokum bir hawa, lara serçe gaçsa, ýigrim gawa ile 30 gawa, şo suratynda şondan çykarsak, şo laryň manasy hem şu suratynda halallygy bolýar hawa. Hop. Sada musulman doganymyzyň ýene bir sorag sorapdyr-da, ki namaz jumgany obada okyjak bolsaň näme şeraýyty bolmaly diýipdir. Dykgat ediň wede, namaz jumgany haýsy bir obada okyp bolýar? Bir oba ýeke ulakan oba, ýol mysalýan ýaly hamana. Ulakan oba, ki şu ulakan obada-da milletiň köp gerek zady, apparatydyr, teraşkalydyr, çörekhanadyr, şoňa meňzeş muhabyratdyr, hana behdaşdyr, şu milletiň bir meliçilikden, hatarçylykdan gerek zatlary bar. Şolar umumy tapylyp duran bolsa, obaňda ulakan mesjidine adamlar üýşene sygmajak bolsa, şo taýda ejaza berilýär, şol obada jumga okylmaklyga musulman doganlar. Fetwa şoň üstüne. Hawa şeýle. Subhanallah. Bu taýda ýene bir sorag. Hajy ahun diýipdir, Hukmy zaniki bi delili şuher eşrabydan. Oho, bu näce sorag gardaş? Bir zenana diýe erkek adamny ursa oň hukmy näme diýipdir. Allah gorysyn gardaş. Ol erkek iki erkek bolup heleýi urdurýan bolsa oňa erkek diýmeli däl gardaş. Oňa başga bir at dakmaly men näme diýmeli bilemok. Allah hidaýat etsin. Hop, ýene bir soraga baraýyn. Sada musulman doganymyzyň biriniň soragy şi. Şu wagt är heleý bolup ýaşap gidip ýärler. Onsoň äri ölse, heleý oňa namährem diýilýär. Heleý ölse, erkege namährem diýilýär. O iki är heleý bolup gezip ýärler diýýär-de. Näme üçin namährem bolýar? Dykgat ediň musulman doganlarymyz, är heleý Ölmezden öwünçä-de namährem bolýar, haçan, nika bozulsa. Talak orta gelse, Talak boldum, hawa, siz owal är-heleý bilen şirin ýaşap ýarsyňyz-da, näme boldy? Şoňki talak orta geldi, wagtyndan-da geçdim, hawa, sen namährem bolduň indi erkek adamyňa. Indi sen, o seniň heleýi-dä, o-da seň adamyň dä-dä. Şo dogrusynda bir adam dünýeden gidende şu nika bozulýar. Nika bozuldy näme boldy şada? Mährem namährem mähremlik şada aýrylýar bilýäňmi? Elbetde bir zat bar ýöne aýallogullymyz oda. Aýal doganlama eger adamsy aýrylsa, adamsyny ölenden soňram görjek bolsa, zat etjek bolsa başarýar. Namährem bolmadymy? Hä, wede, şoň keşe zenany heniz adamsy ölensoň dört aý on gün ýas çekmeli, şo bilen bir däne baglanyşykly ba, şu taýdan zenana ejaze berilýä şu adamsy ölse görmeklige. Ýogsam ol namähremligi kebara hem bolsun, o hakygatynda bolugly ýöne şuňa ejaze beripdir. Şo nädip bir baglanyşyk ýeri ba. Elbetde erki adam zenanasy aýrylsa, ol zenanany görmeklik putada oň haky ýok ýöne elbetde. Hawa şeýle şol ady nika pollansoň bolýar. Tada mollamyz agyr agyr gürrüň sorapdyrsyň. Molla Nebit. Agyr gürrüň sorapdyrsyň. Bu tasyň soragy däl mende muňa häzir amaty gem ýok bu. Hawa aýda. Aýda Muhammet. Tefsir barada Näme diýipdir? Tefsiri Taberi barada näme diýýäňiz diýýär. Hä, Tefsiri Taberi 300 Tefsiri Taberi Ha. Ha. Ýa, eşitdim, ha, eşitdim, eşitdim. Tefsiri Taberiden soraýarlar. Awala şuny bileýli. Teberi iki form. Iki däne teberi bar. Atlar zatlardan-da meňzeş, bäräk gelende biraz üýtgeýär. Şo teberiň biri şyga, biri sünni. Öňçä şondan habardar bolmaly, taryhy-da bardyr, tefsiri-de bardyr. Şuňa ýalňyşmaly däl. Ikilenjende, tefsir teberi öz nowunda gawy tefsirleň biri. Muteber tefsirleň biri. Elbetde ýaňky tefsir Huseýn-de hakynda aýtdym-a. Haýsy bir tefsirde, haýsy bir kitapda bir haýsy bir ýalňyşlygy bolmaýan-da, şol adamzadyň ýazan zady, ol bärde muhakkyk ulamalar şoň haýsy bir aýdan zadyny ehtiram bilen kenara goýsa, ol kenara goýlan zat-da sylag bilen kabul edilmeli bolýar ýagny. Hawa şeýle. Bu tada musulman Ibn Kesir bar-a. Hawa. Ibn Kesirem sorapdyr, Ibn Kesirem okap bilerinmi diýýär. Hawa, Ibn Kesir rahmetullahi aleýhiň tefsiri beter gawy tefsirdir, arassa tefsirdir. Öz nowunda, ýagny bir taýsyz tefsirleň biridir. Beter gawy tefsirdir, hawa. Bu taýda musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Muhammetjan, men bir soraga jogap bereýin. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, gak gargany, gara gara, gak garga da, gak gargany öldürmekde sogap bar diýipdirler diýýär. Gak gargany öldürmekde sogap bar diýen gürrüňi men şu wagt hem eşidemok. Yçjany öldürmeklik pygamberiň dessury, ýylany öldürmeklik-de pygamberiň dessury. Paşlak bar, paşlak. Nagadar ýokary bakanda kelte diýýär oňa. Şi öýde aňňy bilen möjejikler iýmeýärmi näme ýere meňzeş. Şony öldürmekde sogap bar diýip hadysda geligli. Emma gak-garga hakynda men şu wagta çenli gören ýerim ýok musulman dogan bilemok beýle bir zat. Muhammetjan seň ýanyňda sorag barmy? Hawa. Ha. Instagramdanam girýär. Paşlak näme bolýar diýýär. Paş. Paşlak şi öýde bolýar öýde bir şimedenleje bir zat gurjagda bar guma meňzeş paşlak bizä paşlak diýýär. Kelte diýýär ýokary bakala. Adyny näme goýan bolsaňyz. Hawa. Tada musulman doganymyzyň biri sorag şi tagyry jinsiýet bermeklik ýagny erki adam özüni zenan etmekligi zenanaň şekilini öwürmekligi we zenany özüni erki adamyň şekilini öwürmeklik dogrymy dogry däl halalmy dogruja haram zat nirde gelýä 118-nji aýat Sureýi Nisada Iblis mel'unyň Allah Tagalanyň öňünde bir aýdan sözi bar. Näme diýipdir? Ve le'amurannahum men seň bendeleriňe dessur bererin. Feleýugaýýirunne halkallah seni Allahyň ýaradanyny üýtgetsin diýýär. Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklik haýsy bir zatda-da haram. Omy erkek özüni heleýe meňzetse, heleý özüni erkege, şuda tägyry jinsiýet bilen öz jinsi gatnaşyk zatlaryny üýtgetse, onuň haramlygyna hiç bir şek ýok. Elbetde bir gürrüň bar ýöne. Bir gürrüň bar. O-da şi, käsi erkekde bolýa heleýe meňzeş, sesi meňzeş, ýörişi meňzeş, görseň manahym suratynda gewüs çykypdyr, zat edipdir. Ýa nagadar zenanalar bar erkege meňzeş. Ştada näme etmeli? Ştada fetwa şi. Şol zena erkegiňki zenana meňzeş bolup ýa, şony barmaly hospitala, bimarystana, dükderleň eliniň aşagynda şondan azmaýyş alýarlar. Ony barap şony elinden barap suratyna azmaýyş alyp şonda geçirýärler. Onsoň eger şol erkegiňki heleý bolup gezip ýa, heleý ýaly bolup gezip ýa, eger oglan dünýä getirip biljekligi çyn bolsa, eçer ýagdaýy Oglan dünýä getirip biljek ýagdaýy bolsa, başga zatlarda heleý şu suratynda şoň mara hem şol jynsiý gatnaşygyny heleýiňkä ýazdyrmaklyga ejaza beripdir. Bu bir tarapdan-da şeýle. Otaň mara hem erkek, bilýäňmi? Sesi zady hemme zady heleýiňki. Oňam şonda şo suratynda mara hem häki hospitala eltýärler, azmaýa salýarlar. Hä şul şul mara hem şu suratynda erkek bar, heleý bar şu häki etdir dämi? Hä şo suratynda erkek bar şu suratynda häki bir oglan dünýä getirip biljek bolsa göwresinde Hawa, şoňa heleý diýip höküm edilýär. O şo suratynda entejik bar ahym hulasa emel jerrahi diýersen Türkmenistanda men näme diýýärlerini bilemok bir zada diýýärler oňa şo suratynda häk edipde şony şu suratynda özüni bar ahym heleý erkek ýa erkek heleý bolmaklygyna hawa ulamalar suratynda ejaza beripdirler. Ha baraýyn bir tak. Musulman dogany geljek bolýar, gelebilýärmi göreýli. Tada näme sorag bar men bir göreýin. Sesim barýar musulman doganym? Sesim barýar. Assalamu aleykum. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sag aman otyrsyňmy? Gelýär sesiňiz. Hawa gelýär gelýär. Aýda. Şükür oňat. Gowmy özüňem oňatmy ýagdaýlar? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüňiz? Salam edäý diýdim ahun däde. Sesiň aşna sesiň. Oňat tanadyň meni. Sesiň gulagyma aşna sesiň tanybilmedim. Mergen men Mergen Türkmenistan. Aýdajak boldum Mergen diýip. Mergenmiň diýip ýazjak boldum. Boldy Mergen gowumyň sagam atyrsyňmy? Janyň sagmy? Şükür şükür gowy men Gowy gowy elhamdülillah gowy köp maşallah. Jazakumullah salamat boluň. Sagaman açdyňmy? Sagaman a. Geldim ahun däde oňat gowy ýagdaýlar. Boldy boldy şo bärik aşanyňy eşitdim. Bolýa Allah Taala kesip karyňa bereket bersin. Allah ýaranyň bolsun. Bolar bolar göz üstüne inşallah bolýar. Başa soran bir zadyň barmy? Sag bol Ahmet sag bol. Bolýar bolýar saglykda görşeýli bolýar. Salam aleýkum. Ýok. Ha, soran bolmasa onda bu adamlar kän güýmemäýli onda. Hop, başdan musulman doldum. Näme çenem, işlerimi göreýin. Ha, şeýle. Şeýle boldy. Tam dogurlaýly. Näme çenem. Muny dogry bilsinler eken. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, Kuran okymaklyk jynaza namazyndan soram dogrymy? Dykgat musulman doganlarymyzda Kuran okylmaklyk jynaza, jynaza okaýarsa, jynaza okaýar. Dört tekbirli şu jynaza durýarsa, hulasa salam berýär. Salamdan soň Hanefi mezhepde Dige güýmenmeli däl. Elin galdyryp üýşüp doga etýärler. Şo-da günä diýip gelipdir. Näme diýip? Şoň pygambaryň okan jynaza namazyny artdyrdygyň bolýar diýýär. Pygambarymyz 23 ýyl jynaza namaz okypdyr. Hanefi mezhebiň ulamalary bize şony düzüp beripdirler. Inänekem jynaza namaz salam berdiň we ölini göteripdi barahym, inşallah jennetine garşy äkitmeli şony. Şo suratynda ýene elin galdyryp doga etýär, o-da dogry däl. O Kuran okaýylýar, Kuran okaýyl, oturyp tebärek okyp, o-da kitaba görä däl musulman dogrudan. Kitaba. Kuran okaýjakmy her kim özi ýekelenini okyp suratyna ölülere bagyşlabermeli, bu türkmen ýagny edilip duran zat gynasak-da dogry däl musulman doganlar. Hop. Muny aýraýly. Başga bir sorag. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy şi ki bir musulman dogany ogullyga berlipdir. Ogullyga berlipdir. Ogullyga berlipdi, indi ol ogullyk däde bolup oňa baraka hem dädeligi bolan aýrylygly nädesi bilen galar, näme etmeli? Näme etmelisi ýok-da. Owal şol oglanlygy, ogullyga bermeklik, gyzlygy bermeklige höwes bolmaly däl. Höwes bolmaly däl. Şol yzynda şol bir kynçylyklar döreýär. Näme kynçylygy bar? Owalana şo oglanyň yzyndan başga ene-ataň öz oglany dünýä gelasa, deň görmeýänle ara kine-kudurat bir agzalyk döremeklige sebäp bolýar. Bar belkem alagatly bolmasyn diýeli. Osam ol oglany aldamaly däl diýen kitaba görä. Sen palanyň ogly, palanyň gyzy diýip aýtmaly. Ýalany aldamaly däl şony. Iliň arasynda-da şeýle aldamaly däl. Äý şoňa dost-dogrujasyny aýtmaly diýen. Ikilenjinde bir mährem, namähremlik bir gürrüň bar. Gyz bolsa, ulalsa, erkek adama namährem. Oglan bolsa, ulalsa, ol näne diýip tutunanda namährem. Şony süýt berip, zat edip dogurlamaklyk gerek. Üçünjiden-de miras bar ortada, şu eneliginden, atalygyndan ol oglana miras ýetmeýär, megeriňki bärde özi bir zat hebe edip, bagyşlap, suratynda barahyn wesýet etse, oň bir gürrüňi aýra bir zat. Oň şu suratynda, indiki bolmaly däl zat edip näme diýin, bolupdyr, suratynda indi ulalynypdyr, ol ata dünýä gelipdir, ata dünýä gelipdir, näme etmeli, ýöne näme etmelisi ýok-da. Indi şu bolmaly ýaşap ýörsiňiz, mümkin boldugyndan ýaşap şu suratynda özi eneligiň hyzmatyny edip-de, suratynda Allatagalaň Razylygyny gözlemeli bolar inşallah. Tada musulman doganymyzyň soragy, pişigi ýa mişigi öýde saklamaklygyň ejazasy barmy? Hawa ejazasy bar. Pişik saklamaklyk ýa mişik saklamaklyk hiç irat ýok. Pygamber aleyhissalamyň özi-de hadyslarynda siziň daş-töweregiňize aýlanyp duran edipdir şolary. Tawafuna aleýkum biziň daşyna aýlanyp duran diýipdir-de. Ýagny ony saklamaklyk hiç bir irat ýok. Elbetde pişik saklaýan adamlara bir kynçylyk dörýär. O-da şu ki öýde şonuň tezek etmesi bolýandyr. Öýde pişik saklanda telek etmejek bolsaň şony giçikliginden öwretjek bolsaň bir-ä şu öýde bir jäbe bir zat goýmaly ki bir dört barmak ýaly içinde gum bolsun özi heýwan şol telek etjek bolanda özi beýle hem hak etýän hasyrtyklaýandyr daş töweregini barlaýandyr gider şoň üçin telek eder özi gömýändir owadanlap ýogsa öýüň bir ýerrägini deşik goýmaly ýa bir gapyny açyk goýmaly ki heýwan barlaýan şu suratynda şu hak etjek bolanda daşy gidip özi öwrenýändir pişik saklamaklykda hiç bir irat ýok belki sogapdyr bar musulman dogan Sen diňe pişik saklamakda sen tawuk sakla, sygyr sakla, goýun sakla, haýsy bir janawara sen maňa suratynda berýärsiň, iýdirýärsiň, içdirýärsiň, şularyň hemmesine niýetiň halys Allaň razyçylygy bolsa, gelip bir it bolsun ýa gapýan it bolsun, şularyň hemmesi bize sogap bar musulman doganym, hiç bir aýyp ýok onda. Hop, bir baraýly. Tada musulman doganymyzyň soragy şi, ki jihad-y islamiýa Şeraýat näme? Jihada awwal başdan istitaat şert, ýagny gudratyň bolmaly etmeklige. Çünki Hudaý Tagala Kuranyň Leýse alel a'ma haraç diýipdir. Bir adam kör, jihada gidip bilmeýär, onuň günäsi ýok diýipdir. Ve la alel a'raji haraç diýipdir. Aýagy paýtyk, jihada gidip ýörüp biljek ýa, o-da maaf, günäsi ýok diýipdir. Ve la alel marizi haraç. Bir adam meriz, Gidip biljekkä. O-da Hudaý Tagala afu diýipdir, bilýäňmi? Ondan soň suratynda, Ve lâ alellezîne izâ mâ etevke litahmilehum, Nagadarlar Pygamberimiziň ýanyna gelipdirler, Ýa Resulallah biziň aýaglygymyz ýok, zadymyz ýok, gitjek daş ýol, aýak gonup pyýada gidip boljakkä. Allah Tagala Kuranda şolarda bar hem olarda hiç bir günäkärçilik ýok diýipdir. Tabanaýyň bolsa gudratyň bolmaly awwal başdan gitmeklige. Ikilenjiden-de gidip-de şo tak barmaklyk-da gerek-da, şu wagt Gazze Felestine. Allah bilen kasam men-de gitjek dogrusy. Ha, bolýan bolsa menem hiç güýmenjek zadym ýok. Ýöne gidip bolanak, baryp bolanak. Wagtyky baryp bolmanu, gidip bolmanu, he, döwlet bolup namart döwletde bar suratyny barahym nagadar Arabystandyr, odur, budur, nagadar zatly ellerinde döwlet bolup baran suratynda şolardan gorkup barabilmän durlar, edibilmän durlar musulman dogan. Meni seniň elinde bir tadan näme gerek duran? Istagfar edeýliň. Muň hakynda Elhamdülillah diýme bolýar, şoň günäkär bolup durupda gitmesek beter naçor bize günäkärçilik şoň hakynda ýok musulman doganlar. Elimizden gelip duran iş ýok gynansakda gaty bir gynanç hudaý saklasyn ýaly. Jazakumullah we aleýkum esselam Allah taala kabul etsin menden-de. Hawa şeýle. Eger oglana oglanka suratynda süýt berseler Ogullyk alýarlar-da bilýäň. Ogullyk alýarlar. Onuň şu ogullygy alanlarynda hem şol ýaňky gyz bolsa näme etýär şol ýaňky indi adamsy bilen. Ertir gün namährem bolýar-da, şo süýt emdirmeli. Şoň aýal doganyna, enesine bir zadyna şo suratny. Eger oglan-da bolsa, ýaňky zenanasynyň barasyny bir zadyny süýt emdirmeli, suratny dogurlamaly, osam dige arada bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Ýogsam dogry däl ýagny. Gaty günäkärçilik bolýar. Ha, bu tada-da bu ýaňky paşlagyň-da başga atlary-da geldi ha bu tada. Hawa. Hajjyk, hajjyk-da diýerler bolmaly, kelpede-de diýerler bolmaly hawa. Suratynda. Jezakumullah Gafurjan we aleýkumessalam we rahmetullahi berekatuh. Hop. Bu tada TikTokdan bir sorag fars dilinde ýazylypdyr ke musafyrçylygyň kilometri, ýagny men öýümden, obamdan näçe kilometr men daş bolsam, men musafyr bolýan. Muň hakynda fetwa muhtelif, 90 diýen-de bar, 82 diýen-de bar. Iňki bärki baş fetwa ki biziň ussatlarymyzyň-da fetwa şo. Biz özümize şoňa fetwany umumy suratynda berýäs. Suratyndaky şol hawa 78 kilometr şol şol ýarym medende da. Şo medende hawa 78 kilometr ýarym medende şonda sen öz obaň daş töweregi bar-da, şondan çykyp ugraňda şo barjak ýeriň şi medende bolsa, sen şu obaň çetinden çykdyňmy sen musafir bolýarsyň, suratynda barahym namazyňy kasr etmeli bolýarsyň. Öýle bar, ikindi bar, ýassy bar, dört rekatdan hetmin iki rekat okymaly. We şo suratynda ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. Meger-inki gündogar dogmaz bolsa, ony okysaň parzyň geçjek bolsa, ola öýde-de şeýle, musafirde-de şeýle, terk etmäne ejaza bar. We şo suratynda üç rekat utur wajypda hetmin okymaly. Galan sünnetleri okysaňam beter sogap kän, okymanyň onda bir musulman doganlaryň bir günäkärçilik ýok elbetde. Tada başga bir farsy ýazylan zada göremak men. Ha başga farsy ýazylan zat ýok. Hop. Bu tadan sorag barmy göreýli. Bu tada başga görnüp duran sorag ýok. Men öz berlen soraglara baraýyn. Bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şi, kaza namazyň bolsa sünnet okysaň bolýarmy diýipdir-de. Bir adam hamana 5 gün, 20 gün, bir aý, bir ýyl, 2 ýyl kazasy bar. Indi şul adam sünnet okysa bolýarmy? Ýa gije täçjüt okysa bolýarmy? Dykgat ediň öde 24 sagadyň içinde şu sünneti muakkideler bar-da, muakkide täkit edilen sünnetler bar, şolary terk etmeklikde günäkärçilik bize. Ertir namazyň iki rekat sünneti, öýläň öňündäki sünnet, yzyndaky sünnet, agşamyň yzyndaky sünnet, ýasyň yzyndaky sünnet, şular sünneti muakkide, kazaň bolsa bolsun, şulary äpbermeli diýen gürrüň musulman dogan men göremak, wallahu alem bissawap. Muny okyman elbetde bärdäki tahiýetul mesjid bar, Täjjüt namaz bar, başga nefil namazlar bar, o nefil namazlarda bir adam okaýan bilen oňa günäkärçilik bar diýen gürrüň ýok. Ýöne wagty seň boýnuňa kaza bolup du, kaza seň boýnuňa farz bolup duka, sünnet-i muakkedäni terk etmekde günäkärçilik, o-da günäkärçilik musulman doganlarym. Şo taýda bäki nefil namazlardan-da okysaň ejazaň bar. Ýöne gawusy näme şol Kazaňy okymaklyk bar arap suratynda afzal bir gije turup dursaň täçjüt wagtynda täçjüdiň azy iki rekat iki rekat täçjütde oky bir dört bäş dagadan kän wagt alanak we şo suratynda bar ahym ýaňky kaza namazyňa gonuşsaň beter gawy bolar inşallah taala. Hop. Tada musulman doganymyz sorag sorapdyr ki bir aýal ýeke talak berlipdir. Şoň mähriýesi nagadar diýýär. Mähriýe şa ol berlen zat musulman dogan. Mähriýe iki form bolýar. Ýa ýazylýar, palan wagt berjek diýip, ýa hulasa geljekde berjek diýip, ýa berilýär. Berilse, mähriýe şo mähriýäni talak berlende berilýär. Ýa ýazylan bolsa, şo berilýär. Bärde ony hak etmeli diýen gürrüň ýok, ýa nibala hemme düzmeli diýen gürrüň ýok. Hä, elbetde bir zat bar, nika gyýypdyrlar, mähriýen kepleşmäpdirler, iliň arasynda näki diýipdirler. Iliň arasynda näme bolsa, şo gyýmaty bermeli bolar. Hawa. Kitapda musulman doganymyzyň soragy şi, men palan ýerde işleýän, şumal gaýra tarapda işleýän diýipdir. Obada-da öýüm bar, Pitazada öýüm bar diýipdir-da. Ortada hawa. Sen şu haýsy şäherde işleýän bolsaň, hamana Pitaz kümmet bolsa, o ta Sary bolsa. Sen ortada, Sarydan çykyp ugradyň, ta obaň çetine gelýänçä sen musafir bolýarsyň. Erteki gün bäri iriňe boljak bolsaň, obaň çetinden çykdyňmy, ta Saryň çetinden girýänçäň, Sary bir şäheriň ady-da, şu ortada sen musafir bolýarsyň, namazyňy suratynda bar ahym, musafir suratynda okymaklyk gerek. Witr wajyby şiketse okylmaýar. Witr wajyby şu üç rekat öz jaýynda du, agşam namazy üç rekat-da o-da jaýynda du. Hop. Tazy musulman doganymyň soragy şy, ertir namazyň kazasyny haçan almaly? Gün dogandan 20 minut, 20 dagada geçýär. Onsoň 20 daga geçenden soňram sen bana hem zäher zadyň gyrgylja, öňçäk azan aýtsaň ýuwaş-ýuwaşdan, özüň eşitseň bolýar, öz gulagyň eşitse bolýar. Onsoň sünnetiňi okaýarsyň, soň tekbir aýdýaň, soňram-da farzyň kazasyny alýarsyň, hawa, şo suratynda kazasyny almaly. Sada musulman doganymyzyň biri Käsileň oglany bolarak diýipdir-de. Delili näme muň? Delili Allah Tagalanyň eradasy. Ýehebu limen ýeşäu inäsä Sure-i Şurada gelýär. Allah Tagala halanyna gyz berýär diýipdir. We ýehebu limen ýeşäu zukur. Halanyna şordan ogul berýär. Ew ýuzewwijuhum zukrana we inäsä oguldan gyzdan, oguldan gyzdan beripdir. We ýej'alu men ýeşäu akima. Allah birini islese oglan dünýä getirden hem akym etýär. Innehu aliýun hakim Allah Taala hokmy hemme zatdan göňde, o berjek eýse berjek ýok. Hakim hikmetli her kimiň haýryny Hudaý Taala gawy bilýär. Şoň bermedine razy bolupda suratyny barahym gezmeklik gawy ýagny. Elbetde namyt şeýtandyr palançyny görseň oglan bolman ýerellede oglany bolýar Hudaý Taala ýalbarsaň sygynsaň Suratyny Hudaý size berýär. Muňa oglanly bolmaklygyň ýaňky nusgasy meň ýanymda bar. Türkmenistan hatynda men ýazdym. Ýakynlykda inşallah post edip-de goýarys. Şo suratynda şu duahy Kurany, Hezreti Zekeriýa aleyhisselam eden dogasy bar, oglanly bolmadan üçin. 80 ýaşynda dagy zenanasy oglany bolýar. We şo suratynda namyt bolmaly däl. Inşallah şoň berekedine dogurlanar. Näme bermeýär, özi gowy diýýär, bermeýär. Giç berýär, soňram berýär, asyl bermeýär, özi gowy diýýär Hudaý Tagalanyň. Boldy boldy gözüňize döneýin Alla Taala kabul etsin. Hop tada başga sorag bamy? Başga sorag tada ýok. Muhammetjan da tada çykdy gitdi gelmedi elbetde. Häý bolmandyram bolmasam hawa. Bolsa ýogsam Muhammetjan gelerdi. Bolmandyram bolmaly. Hop bähbit bolsun. Baraýly ýene bir soraga. Ot kolon sepmeklik. Otkulan sepmeklikde günäkärçilik barmy? Bu gürrüň nireden döreýär? Şu otkulalla barda atyrlaň üstüne elkuly bar diýip ýazylgy. Şu içi bar arak, şerap, elkul diýilýär daň bärde. Biziň tada Iranymyzda şoňa bar hem elkuldar diýýär, elkul diýilýär. Onsoň şu otkulalaň üstlerine atyrlaň üstüne elkuly bar diýip ýazylgy. Şu suratynda hop ol erkül siz haram diýýärsiňiz. Munda-da ki suratynda bar, munda hoşbu muny üstüňe urmaklyk ejaza barmy dykgat ediň musulman doganlarym bu haram erkülde bi seneti bi fabrika karhanaň ýasaýan zady. Ol arak içgi haramyky erküli bar ola porsyp aňkyp barýa içen adamyň ýanynda oturmaklyk kyn musulman dogan. O haram erkül ol şu wagt tamasa igne urjak bolanda bir zat ursa erkül urýarlara O haram däl musulman dogan. O haram alkol bu däl. Ot külüne çalynýandan urulýany-da o-da haram alkol däl musulman doganlar. Şo suratynda. Hawa şeýle. Hop. Bu tada bir instagramyň kälak muny hesip edibä bolmaýan bolmaly. Ha şu tada şeýle. Listen comment inede hem block report mode Akent ýok. Replay to ýok hiç haýsy ýok. Ýa aýyp bolmaýar. Instagramdan fark etýär. Hop. Ýene musulman doganymyzyň biri soragy şu, Ihtiýaty zuhr okymaklygyň hakynda delil bilen aýdyp berseň diýipdir. Muň hakynda owal berlen-de gürrüň kän, inçemede men owal-da aýdyp berdim. Dykgat ediň wele, ihtiýaty zuhr. Manasy näme? Ihtiýatan öýle. Ihtiýatan öýle näme bolýar? Biz ýa öýläni okymaly ýa jumany okymaly-da. Jumga düşýän bolsa jumga etmeli. Öýle düşýän bolsa öýle etmeli, ýa jumga düşmeýär. Ihtiýaty zuhr. Ihtiýatyn öýle näme bolýar? Şu jumga namazlarda namaza girip baraňda ihtiýatyn öýle ýazagly. Ihtiýaty zuhr ýazagly. Manasy şo. Bu kep nirden döräpdir? Hä weze Awala şuny aýdaýyn weze şäherde ihtiýaty zuhr okymaly diýen gürrüň ýok. Şo näme diýip? Ihtiýaty zuhr nirde gürrüň döreýär? Bir ýerde olakan oba. Ulamalary şuň hakynda tapawut raý tapypdyrlar. Nazarlar muhtelif bolupdyr, jumga düşýärmi, düşmeýärmi, düşýärmi, düşmeýärmi? Düşýär diýen-de bar, düşmeýär diýen-de bar. Şunýalak yhtylaf düşüp duran ýerde ehtiýaty zuhr okymaly gürrüň gelýär. Şäherlerde Kümüşdepe bolsun, Kümmet bolsun, Bender bolsun, Akgala bolsun, Kelala bolsun, ol okan şäherler eke şäher, o tada jumga düşýärligine gürrüň ýok. Ki ehtiýaty zor okymalmy ýa okymaly däl gürrüň tapylsyn. Şol jymga düşmekligiň hakynda Hanefi mezhepde iki däne kawl bar, iň köp hä. Ýagny fetwa şoňa, mufta bihi kowul, şo gowly fetwa berdi, o-da näme, bir on okan oba, ki şo tada bar şo bütin milletiň gerek zatlary tapylyp duran bolsa, we şo durunda şoň ulakan metjidinde-de adamlar üýşenine sygmaýan bolsa, şo-da jyňa düşýär, fetwa şoňa berlipdir. Wagty ulakan oba şol fetwa berilýän bolsa, şäherde näme dawamyz bar biziňki? Ehtiýaty zor okymyl mokymyl däl. Oň göre dykgat ediň göre ehtiýaty zor şo jüre obaň gürrüňi şäherleň gürrüňi däl. O jüre obada-da şoparyň gürrüňi bolanda ulamala iki tarapda-da ulamala bar. Okymyl diýenler-de bar, okymyl däl diýenler-de bar. Elbetde Henefi mezhebiň ulamalary ştada men okyp bereýin. Ýazan kitabymdan okyp bereýin. Ehtiýaty zohuryň hakynda inälekem öz kitabyndan dördünji 44-nji sefesinde şuny okymadyk adama wehhabi diýip ýörelle bar. Hany Hanefi mezhepde inälekem Bahrur-Raýykda Ibn Nujeým rahmetullahi aleý muňa Ebu Hanifeýi Sani, ikilenji Ebu Hanife diýipdirler şoňa. O ýedi ýüzlenji ýyl, sekizinji garnyň dagy adamlaryndan, ulamalaryndan. Inälekem Sadatul Jumuadynda şu barahym üstüne etikafyny bular etde getiripdir ki şeýle-şeýle inälekem şu bir Dört rekat ýeke barahym jumgadan soňam okylýar we şoňa bar ahyry zuhr diýip öýle diýip şuny niýet etýärler, la asla lehu fil mezheb diýipdir. Hanefi mezhepde muň asly küllen ýok diýipdir. Başga-da suratynda nagda kepleri aýtýar. Soň ahyrda indi Allama Şami rahmetullahi aleý suratynda ahyr şuň barahym indi Allama Şami diýenleri bir Hanefi mezhepde bir kesip berýän adam umumy suratynda köplenç fetwalarda şu stada syrahadan diýipdir hawa diýipdir Şu bir yzy fesada barjak bolsa, okymady adama at dakylsa, bir zat etjek bolsa, a ahyrda diýipdir, la na'muru bidalike emsale hadal awam, muny umumy musulmanlar okymaly diýip aýdamzakmy diýipdir. Belki nedullu aleyhil hawas diýipdir-da. Şo taýda has ulamalar bar, zatlar bar, başga adamlar has şoly okymaly diýipdir. Oňa şo taýdan gynansak-da, şunda aýranakla ýaly. Ynha meni bir mezhebe paýbent boljak bolsaň, şu kitapdakä görä bolmaly. Gynansak-da bir zat ýöripdir bilýäň. Şonda aýranakda şu jumga okajak bolanda zol, ha, dört rekat hamana sünneti jumga, iki rekat parzy jumga, dört rekat sünneti jumga, dört rekat ehtiýaty zokr, iki rekat sünnet häzir wagt. Ýyly on iki aý şuny aýdyp durýarlar. Bak, oglan oglanjyk aýdaý indäkini. Bilmän durlan zat däl, ýazyp goýup dursaň bolýar-da, näme, zol şuny gygyryp durmalymy? Namaz okyp dur bir adam, odadan gygyryp otyr, gaýtam sen namazyňa-da muzahymçylyk etýär musulman doganlar. Onam şu taýdan bar ahym. Muny ulakan obalarda okymaly okymaly däldik gürrüň bar otada-da Hanefi mezhepde muteber kowly ki men fetwasyny soň okyp şu netijä ýetdim ussatlaryň eliň aşagynda şony ýazdym şol barahym bir umumy musulmanyň okymaly diýen gürrüň ýok belki has adamlar şo mantagada ulamalar bolýar şolara ejaza beripdir oda gitsin öýünde okysyn diýen gürrüň bar Ulamalaň ştada delilleri bar ýanynda bolsa biraz şek düşügirler. Awam ki umumy musulman eken oň hakynda bir gürrüň ýok ýaly. Hop, bir musulman doganymyz tiktokdan sorapdyr ki men öýde namaz okysam tekbir aýtmaklyk gawmy gawy zat hawa mustahap zatda farzdan öňünçä öýüňde-de namaz okaýanda tekbir aýtmaklyk gawy zat ýagny aýtmanyň elbetde günäkärçilik ýok muň hakynda. Tasmyny göreýli. Tazy musulman doganymyz bir zat diýipdir. Ikiýüzli adamlar bolýar diýipdir. Ikiýüzli adamlara ýüz bermesek, dostluk etmesek, günäkärçilik barmy? Ýok. Ikiýüzli adamdygyny bileňden soňram depekenden gaçaňarrak diýipdirler. Ol adamlara bar ahym bir ýanaşmaly däl. Görseň salam aleýkum, waleýkim esselam. Pygamber Hudaýa bir mübarek hadysy bar. Bir teleke adamlaň biri şu diýipdir, ki şol adamyň şerinden gorkup şo sylag edilse diýýär-de. Parh etmeýär, patyşa bolsun, wezir bolsun, şäherdar bolsun, bagşdar bolsun, her kim bolsun. Şoň şerinden gorkup şo sylag edilýän adam Pygamberimiz şo bir teleke adam şo diýipdir. Şo taýdan ikiýüzli bolandan soňram ikiýüzliň o seň hiç wagtda bir ýagşyňy isleýän adamda bolmaýar. Ol adamlardan gewräni çekmeli musulman doganlar. Hop. Ine kem sagadymyz. Sagadymyz da bir sagat bolup bardy musulman doganlar. Bu güne bolar etsek nätse inşallah. Allah taala nesip etse. Başda ne kadar soragly bar. Allah taala nesip etse inşallah erte akşama goýaýyn. Näce inşallah taala. Ha men başa da ýetişmeli zatdan inşallah olar ýetişeýin. Talyban hawa. Bir sagatda bolup bardy elhamdülillah. Allah taala kabul etsin. İnşallah Allah taala nesip etse towfik berse inşallah erte akşam ýerinde goýarys inşallah taala. Hindikçe bolýar, men hakynda doga ediň, Allah taala soňumyzy iman etsin. Hoş suratdan çyk Gazanyň hakynda doga edeýliň. Elhamdülillah kafir namartlar şu depesinden döküp barahym köp adam öldürip durlar. Garşy garşy durmaklykda syçan ýaly heýne girip näme etjegini başa näme etjegini bilmän ýerde. Inşallah doga edeliň ummaty Allah Taala üstün çykarsyn inşallah. Jezakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.